Hürmetli Tinçurin Teatrın sevişe dostlar. Jir yüzüne jitiz adımlar bilen iň sirli beyramibizning birsi Yaňa yıl yakınlaşa. Şol oňaýdan Tinçurin Teatry sizni beyram oldy spektakllerinden şakyra. 22 dekabr ömür boyu seni kütem. 23 dekabr birinci mehabbet. 24 dekabr düş. 25 dekabr gündüz Ali Baba hem 3 parak kiş Çulpan spektakli. Kiligiz, ko'rigiz. Yaňa ýylny ýakşy kyýyp bilen gorşulagys. Uşraşu uruny Tinçurin Teatry.